Malayziyalı mehmanlar duşmagy döredler mümkinçiligi üçin hoşalyk bildirip, Türkmenistan bilen iki taraplaryň gatnaşyklary ösdürmäge Malayziýada aýratyn ähmiýet berilýänini bellädiler. Hemde ýurdumyzda iş alyp barmagyň Petronas kompaniýasy üçin uly hormatlygyny aýtdylar. Dostlukly ýurdun premier ministriniň ýanynaky tiýasy meseleler boýunça konsultativ komitetiniň başlygy pursatdan peýdalanyp Malayziýanyň ýokary başdony Sultan Ibrahimyň we premier ministri Anwar Ibrahimyň hormatly prezidentimize iberen mehirli salamny we iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Hormatly prezidentimiz Malayziýanyň ýol başlaryna iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Hemde şu saparyň Türkmenistan bilen Malayziýanyň arasynda gatnaşyklary geňeltmekde uly ähmiýetini bellädi. Şoň bilen baglanykda döwlet başlarymyz mehmanlaryň saparyň dowamyna geçirjek dowuşuklarynyň we gepleşikleriniň iki taraplaryň hyzmatdaşyň orlaryny kesgitlemekde we anyk çäreleri durmuşa geçirmekde möhüm tapgyr boljakdygyna anan bildirdi. Duşun başyna bellenşi ýaly Malayziýa bilen gatnaşyklary ösdürmek Türkmenistanyň daşary tiýadatynyň esasy orlarynyň biri bolup durýar. Iki ýurdun arasyna gatnaşyklar hemişe ýylary hormat goýmak we din hukuklyk esasyna alınıp barlýar. Häzirki wagtda Türkmenistan bilen Malayziýanyň arasynda syýasy diplomatik, sowda ykdysady we medeni ynsanperwer urlardaky hyzmatdaşlyk netijeli ösdürilýär. Şonuň bilen baglanykda döwlet başlarymyz ýokary derejede geçirilýän dowuşuklaryň we ýylary saparlaryň döwletara gatnaşyklaryny berkitmekde möhüm ähmiýeti eýidigini belledi. Sowda ykdysady hyzmatdaşlyk Türkmen Malayziýa gatnaşyklarynyň möhüm ury bolup durýar. Türkmenistan bilen Malayziýanyň ykdysady mümkinçiliklerini peýdalanmakda Petronas kompaniýasy bilen hyzmatdaşlygyň oňyn tejribesi toplandy. Hormatly prezidentimiz şöyle iki taraplaryň hyzmatdaşlygy 30 ýylyň dolýanyny belläp, şu döwürde Petronas kompaniýasynyň Türkmenistanda uglevodorod serişdelerini çykarmak, hadar deňdiň türkmen bölegini öýdüşdirmek boýunça tassamalary durmuşa geçirmäge gatnaşandygyny, şeýlegem ýurdumyzyň neft gas ýanagy üçin ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamakda üstünlikli işleri alyp baranyny aýtdy. Malayziýanyň wekiliýetiniň ýurdumyza şu gedekki saparynyň çäklerini Türkmenlewit döwlet konserni bilen Petronas kompaniýasynyň arasynda täzeçilik şertleri barada teswirnama gol çekmek meýilleşdirilýär. Mehmanlar Petronas kompaniýasy bilen Türkmenistanyň arasynda hyzmatdaşlygy 30 ýylyň dolmagy münasibetli hormatly prezidentimizi tüýsürekden gutladylar. Hemde Malayziýa bilen Türkmenistanyň dostlukly gatnaşyklarynyň netijeli käýfiýetini belläp, ýurdumyzyň baý uglevodorod serişdelerini umumy adamzadyň beýikligine gönükdirilýänini aýtdylar we mümkinçilikden peýdalanyp Petronas kompaniýasynyň öz üstüne alan hyzmatdaşlyk boşnamalaryna mundan meýlekde agrarly boljakdygyna inandyrdylar. Hormatly prezidentimiz hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirdi we Türkmenistanyň Malayziýa bilen diýip bolan ýylary beýiklikde gatnaşyklary agrarlydygyny tasdiklap, ýurdumyzyň gyzyklanma bildirilýän urlar boýunça anyk teklipleri seretmäge taýýardygyny beýan etdi. Duşun ahyryna hormatly prezidentimiz hemde Malayziýanyň wekilleri birek-birege iň gowy arzuwlaryny beýan edip, dowam edýän netijeli hyzmatdaşlygyň iki ýurdun dostlukly halklarynyň beýikligine mundan meýlekde ösdüriljekdigine anan bildirdiler.